Geçen hepde Liwap vilayatyna Aşgabatdan ýörüýte barlaw topory geldi. Paýtagtdan gelen bu barlawçylar Tebitiň owa hojalyk buwdagynda barlaglary geçirip, kärenne yerlerinden ikinji hasyl almakçy bolýan daýhanlaryň ekin meýdanlaryny sökýärler. Olar ekinleriň sökülmeginiň sebäplerini bu ekinler derarly gowaça we buwday meýdanlaryna suw ýetmeýändigi bilen düşündirýärler. Ýöne daýhanlar suw üçünçüligi meselesiniň bu ekinler ekilmeden öň hem uly problemadygyny aýdýarlar. Şenbe güni, ýagny 31-nji iýulda Türkmenistanyň Owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrligine degişli 35 adamdan ibaret delegasiýa Aşgabatdan Liwaba geldi. Adatlyk radiosynyň Tebitdäki habarçysy bu ýagdaýlar barada yerli kärenetçiler we vilayatyň owa hojalyk edaralarynyň işgärleri bilen söhbetdeş boldy. Barlykçylar ýolsuz ýerlerde hereket edýän ýörüýte harby ulaglaryň ona golaýyna münüp vilayatyň tas ähli etraplaryndaky owalara baryp gördüler. Olar buwdaýyň ýa-da gögermän galan gowaçanyň ýa-da ekilen ähli ekinleri traktor bilen sürüp aýyrmagy tapşyrdylar. Barlykçylar baryp ýetişmedik ýerleriniň häkimlerine ikinji gedek hasyl almak üçin ekilen ähli ekinleri bir hepdäniň içinde sökmegi, göni sürüm traktoryny goýbermegi tapşyrdylar diýip efirde adynyň üýtgedilip bäşim diýilip tutulmagyny soran owa hojalyk işgäri habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä kärenne ýerlerinden galla hasylyny ýygnap alan käbir kärenetçiler buwdaýyň ýa-da öz ekrançylyk ýerlerine şeýle-de gögermän galan gowaçanyň ýerine käşir, şuwunlar we mekkejewen ýaly ekinleri ekipdirler. Daýhanlar aşa yssyk howanyň we suw ýetmezçiliginiň buwdaý hasylynyň pes bolmagyna getirendigine, şol sebäple aralyk ekinleri ekip özleriniň kärenne ýerlerinden ikinji gedek hasyl almak isleýändiklerini aýdýarlar. Buwdaý hasyly pes bolandygy sebäple bu ýyl göz öňünde tutulan girdejini alyp bilmedik. Käbir ýerlerde gögermän galan gowaça meýdanlary hem bar. Daýhanlar bu ýerlere aralyk ekinleri ekdiler. Ýöne häzir biziň agyr dähmedimizi puja çykarýarlar. Käşir, şugundur we mekkejewen ekilen ýerlerimizi bir ýan ujundan traktor bilen sürüp ekinlerimizi aýyrýarlar diýip efirde adynyň üýtgedilip gylyç durdy diýilip tutulmagyny soran Darganataly kärenetçi habarçymyza gurrun berdi. Owa hojalyk işgäri bäşimiň aýtmagyna görä häzirçe Dänew we Darganata etraplarynyň Dänew, Niýazow, Parahat, Adatlyk we Göýnük daýhan birleşiklerinde ortaça 600 hektar ýere ekilen aralyk ekinler traktor bilen sürülipdir. Galan ýerlerdäki ekinleriň hem sökülip ýerleriň şüýdügär edilendigi barada 6-njy awgustda çenli hasabat bermeli diýip owa hojalyk işgäri bellidi. Aşgabatdan gelen delegasiýa käşiriň mekkejeweniň we şuwunduryň sökülmeginiň sebäplerini bu ekinler derarly gowaça we buwdaý meýdanlaryna suw ýetmeýändigi bilen düşündirýärler. Ýöne kärenetçiler amy derýanyň suwundan peýdalanýandyklaryny aýdyp, suw üçünçüligi meselesiniň bu ekinler ekilmeden öň hem uly problemadygyny aýdýarlar. Emeldarlar döwlet ýerlerindäki suw ýetmezçiligi problemasyny halkyň boýnuna atmak isleýärler. Kärenetçileriň plan borçnamasy esasynda ekýän buwdaý we gowaça hasyly suw dökün we tehnika ýetmezçiliginden ýylyň ýylyna ejer çekýär. Emeldarlaryň hatardan çykan ýa-da owurlanan suw nasoslary problemasyny çözmäne pullary şeýle-de ýaplary arasalamaga tehnikalary ýok diýip Darganataly kärenetçi bellidi. Galybersede kärenetçiler boş duran ekin meýdanlaryna ekilen aralyk ekinleriň ilatyň adyk üçünçüligine peýdalydygyny hemde ondan galan ot çöpüň mallar üçin ot iýim bolýandygyny aýdýarlar. Daýhanlar bu meseleler boýunça vilayat we etrap häkimlerine arz şikaýet bildirmeň netije bermeýändigini hem belleýärler. Adatlyk baýdylanlar barada Türkmenistanyň Owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginden we onuň Liwapdaky bölüminden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Şu ýyl Türkmenistanda galla oraw mewsümine iýunyň başlarynda girişildi we aýyň ahirine çenli buwdaý plan borçnamasynyň doly ýerine ýetirilendigi yglan edildi. Ýöne mundan öň adatlyk bilen söhbetdeş bolan daýhanlar şu ýyl rekord ýokary derejedäki yssyk howanyň we gurakçylygyň öňden hem uly problema bolan suw ýetmezçiligini hasta ýitileşdirendigini aýtdylar. Şeýle-de olar munyň owa hojalygyna agyr ziýan ýetirýändigini aýdyp, hasylyň pes boljagyny duýdurypdylar.